Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşembe güni Hazaryň kenaryndaky dinç alşynyň arasyny kesip Amul Hazar 2018 halkara awtoralysyna taýýarlyk guruluşy bilen tanışmaga bardy we medeniýet wekilleriniň soraglaryna jogap berdi. Türkmen telewizionynyň reportajyndan görnüşine görä, ady we işleýän ýeri aýdylmadyk jurnalist prezidentden ilki bilen şu soragy soraýar. Ine şu adam, ine şu täze ýol, täze bir neme bir öňgeç gören adalsyňyz da ýollar. Berdimuhammedow bu soragy ilki. Men özüm ilki öwrenýän. Ondan ony durmuşa amalla asyrmak gorsaň, o ýollaryny tapýan. Diýip jogap berýär we soňra belki de pikirini has anyklaşdyrmak üçin bilelikde ýoluň kartasyna seredip görmegi teklip edýär. Sen beren sowalyň, gelin bile görerin karta bolmaly ýol. Karta seredilende geçilmeli ýoluň 18 kilometr bolýandygy anyklanýar. 18 kilometr menen almaly. Tagman bana ne hibesin? Ama sen ýol garasy deňler gidýär. Onuň we deňiň içine girmeli ýerim barmy kanaly? Täsin ýani elbetde ýol gorkalar da. Goramak men. Diýip prezident soňundan bu ýoldan öň geçmändigini aýdýar. Prezident Berdimuhammedowa berilen ikinji sorag onuň täzerek görünýän maşyny barada boldy. Şu maşynam bir gözümde del görünýärdi. Öň menen maşynalaryňyzy gördük. Diýip ady aýdylmadyk jurnalist prezidentiň sürüjülük usatlygyny belleýär. Bir redaksiýalara bu barada okuýjylardan hat gelýändigini ýatlaýar. Men ýaňama etdim, men özüm köp zady ikinji okuyan, öwrenýän, soň özüne netije çykaran. Bir Germaniýanyň ulogy, muňa minýewan ýalar. Diýip Berdimuhammedow soňra öz ýasan ulogy hakynda gurrun berýär. Esasy menen uloglamyňyzy gördüňiz, öz ýasap oturan ulogyny geçen zapar çaýda bağlamda birinjiden hereketlendirdi. Biziň howamyza bir dowýada. Diýip döwlet başçysyny ol ulogy gyzmaz ýaly goşmasy bir abzal goýmalydygyny hemem çägide batmaz ýaly injam goýmalydygyny aýtdy. Berdimuhammedowyň sözlerine görä, bu ulogyň çyzgysy türkmen oglanlary bilen bilelikde çyzylypdyr we ol gow ulog bolup çykypdyr. O da gow ulog bolup çykdy. Soňra Berdimuhammedow dinç alşy zähmet bilen utgaşdyrysy, geçiriljek awtoralynyň halkara ähmiýeti, özüniň garagumy bütün dünýä miras sanawyna girizmek inisiatiwasy baradaky soraglara jogap berdi. Mundan türkmen mediasy prezident Berdimuhammedowyň Hazaryň kenaryndaky dinç alşynyň ilkinji we ikinji gününde Aktagy Kerimoğlu bilen velosipedli gezilen edip dürli sport maşklaryny ýerine ýetirendigini, soňra aýdym mesaj ýazmak, aýdym aýtmak, Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi adly kitabynyň dowamynyň üstünde işländigini habar berdi. Azatlyk Radiosy YouTube'da. Azatlyk Radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuýjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosy, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen banklary talyplaryň pullaryny ýyzyna gaýtaryp bermeýär. Daşary ýurtlarda bilim alýan wagty okuw tölegleri wagtynda geçirilmän okuwdan çykarylan käbir türkmenistanly talyplar ýurda dolanýar. Olaryň howsarlary okuw üçin ozal türkmen banklary arkaly talyplaryň daşary ýurtlardaky ýokary okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna geçiren okuw töleglerini
Türkmenistanyň banklarynyň ýygyny gaýtaryp alyp bilmeýär. Bu barada Azatlygyň Türkmenistanyň habarçylary 12-nji iýulda maglumat berdi. Aşgabatda ýaşaýan Finçi Amamurad Bugaýew iki şeýle hadisalaryň bolýanyny tasdiklap, hususan Senagat Bankda, Daýhan Bankda we Türkmenistan Bankda ogul ýyllary daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryndan tölew sebäpli çykarylan ýene atalaryň ozal okuw diýip geçiren maliýe serişdelerini banklardan ýygyny almagy finansiýanyny gurrun berdi. Film töleğlerini tölenmedik deyip okuldan çıkarılan yerleri var. Raytada şu sonki aylarda Türkmenistan bilen arasında sebepleri var. Belarus'tan hem de Türk Respublikası'nda hatta kadar okul aylarından 2 studentler okuldan çıkarılıp oğullarını gelip başlattırılır. Deyip Bugaýew belledi. Ýogsam bolmasa talipler okuw töleğleriniň Türkmen banklary arkaly ýokary okuw jaýyň bank hasaplaryna uğradylanlygy baradaky geçirim hatynyň nusxasyny okaýan ýerlerine görkezipdirler. Ýöne agdalýan maliýe serişdeleri daşary ýurtlardaky okuw jaýlarynyň hasabyna geçmän soň degişli bilim edaralarynyň Türkmen taliplerini okuwdan çykaranyny synçy gurrun berdi. Üniversite çağrıları tölenmedik sebäpli okuldan çıkarılanlar banka günlük şapar gelýäni sizinle geçirmänsiňiz. Birinçi pul geçirmende 2 ay boldy, 3 ay boldy. Çağranda okuldan çıkýandy. İýine verin diýip tarap edýärler. Şol geçiren pullarny, ýerlerini de şopurlan şu bank şahansyndan geçirmeli hakyny etmi. Bank dokumentleri hemmesi yer barym bu. Bankdakiler tire çekip şonu verenok. Diýip Bugaýew belledi. Finçiniň sözlerine görä bank işgärleri okuw diýip geçiren pullary geçirilmän soň olary ýygyna soraýan talip howsarlaryna dürli sebäpleri, şol sany bank şahamçasyna däl-de bankyň düýbüne baryp meseleni çözmegi, ýa-da bolmasa bu meseleni diňe ýol başçylar bilen çözmegi maslahat berýärler. Kä halatlarda olur müşterilerden telefon belgilerini goýup gitmegi, mesele aýdynlaşan soň özleriniň ýygyna jaň etjekdiklerini aýdyp wadalar berýärler. Bankyň işgärleri müşterilere kä halatda mülaýimlyk bilen käteler bolsa azgyrlyp geçirilen pullary daşary ýurtlardaky okuw jaýlaryndan talap etmegi soraýarlar. Biz geçirdik bilen bu pitler daşary ýurtdan nämedim diýip para iki tarapym denizde var banka geçirdim diýe onuň geçiren bolsa niýedir sopul ýokary okuw jaýyna barmandyryň çağıranmaň okuldan gelenler var diýin ha bol tutturan yerler bar. Diýip paýtagtly Finçi Bugaýew belledi. Mundan odan Azatlyk radiosy daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistany taliplaryň Türkmen banklarynyň tölenen okuw töleýleriniň ýokary okuw jaýlarynyň hasaplaryna geçmeýänligi barada şol sebäpden taliplaryň dürli kynçylyklara duçar bolýanlyklary hakynda maglumat beripdi. 2 aprelde Belarusyň Döwlet Medisina Uniwersitetini okuyan Türkmen talipleri özleri üçin Türkmenistanyň bank geçirimleri arkaly uğradylan okuw töleýleriniň ýokary okuw jaýyň hasabyna wagtyna geçmeýänligi sebäpli özlerini okuwdan çykarylmak howpunyň awanyanyny aýdyp maglumat beripdi. Biziň okuw töleýlerimiz 20 fevralda Türkmenistanyň banklara geçirildi. Ýöne Türkmen banklary bu töleýleri Belarusdaky ýokary okuw jaýymyzyň hasabyna geçirmändir. Uniwersitetimiz töleýleriň 1 aprele çenli geçirilmegini talap edipdi. Şu hepdäniň anyny ony bizi okuwdan kowýarlar diýip Türkmenistanly anonim talip şonu gurrun beripdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Azatlygyň da şowdaky çeşmesi welayatda ýokary derejeli bir resminiň öz garamagyndaky buğday planyny dolmadyk Daýhan birleşikleriň başlyklaryny ýygnaklarda urýanlygyny, olary paýyş sözleri bilen köpçülükde kemsediýänligini habar berdi. Ol geçen şenbe günü geçirilen ýygnakda Aktepe etrawynyň bir Daýhan birleşiginiň başlygyny stoluň üstüne duran Kulhaqlyan bilen günü maňlaýyn uran soň
Daýhan birleşigiň başlygyny ýygnak geçirilýän binadan tiz kömek bilen hassahana ekitdiler diýip Azatlygyň Çeşmesi regionunyň owalarynyň birine başlyk bolup işleýän tanşyna salgylanyp görrüň berdi. Onuň sözlerine görä vilayet derejesindäki ýokary derejeli bu resmini regiona ýygnalan buğday hasylynyň pesdigi ýynjylykdan gaçyrýar. Bu vilayetde iş ýüzüne ýygynalan buğday hasyly döwlete berilen hasabatyň hatda onun birine de deňnäl. Şol sebäpden vilayet derejesindäki ýokary derejeli resmiler gazaby münýär diýip ýagdaýdan habarly Çeşme gurrun berdi. Ol azatlygy ýitiren maglumatyny regiona ýygnalan buğday hasylynyň pes derejesini ýylyň gurok gelmegi, oba hojalygyna zerur bolan dökün dermanyň wagtyna üpjün edilmezligi bilen düşündirdi. Ol onu olay Daýhan birleşigiň başlygyny işinden boşadyp soňra da näseňem şulary türme düşer ýaly edip ber diýip köpçülükde prokuraturynyň işgärlerine ýüzlenipdir diýip Çeşme maglumat berdi. Türkmenistanyň ýokary derejeli resmiýleriň öz garamagyndaky işgärleri nähili çemeleşýänlikleri barada açaçan maglumatlar jemgyýetçiligi o diýen el ýeterli däl. Ýöne Azatlygyň Çeşmesiniň maglumatyndan çen tutulsa plan borçnamalary vilayet derejesindäki ýokary derejeli resmiýleri juda ýynjylyksyzlandyrýar. Kuluk hakylyany göni maňlaýyna zyňypdyr diýip Azatlygyň Çeşmesi ýygnakdan desine hassahana ekidilen oba başlygynyň düşen hal ahwaly barada gurrun berdi. Ýokary derejeli resmiýleriň öz garamagyndaky işgärleri köpçülükde kemsitmegi, olary ýençmegi barada habarlar wagtaly goňşy Özbegistandan gelip gowuşýar. Mysal üçin geçen ýylyň aýagyndan Andijanna mollymlary kemsiden häkim jiza çärelerine sezewar bolupdy. Ýa-da geçen ýylyň sentýabr aýynda Özbegistanyň bir etrawynyň mektep direktorlaryny ýençýän häkimini görkezýän video internetde peýda bolupdy. Kun nokot uzatly internet neşriniň ýaýradan video şeklinde Özbegistanyň Saýhunawad etrawynyň häkimi garaşsyzlyk günündäki şowsuzlyk sebäpli yerli mektebiň müdirine äskermezçilikli sözler aýdyp ony ýençýär. Ýurtda bu hili ýagdaýlary mollymlaryň, kärendeçileriň, häkimleriň hem duçar bolýanlygy aýdylýar. Garamagyndaky işgäriň maňlaýyna kuluk haklyan zyňyp hassahana urudan daşowdaky resmi barada has giňişleýin maglumat ýok. Ýöne Türkmenistan döwlet işgärleriniň köpçülükde özüni alyp barmagynyň düzgünlerini, olaryň garamagyndaky işgärlere çemeleşiginiň edebini kanunçylyk bilen berkidipdi. Synçylar ýurtda ýazylmadyk kanunlaryň ýazylan kanunlardan has hökmürwanlygyny aýdýarlar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Wadalara garamazdan dolanan käbir migrantlaryň soragy we hatda jogapkärçiligi çekilýäni aýdylýar. Türkmenistan hökümetiň ýurda dolanan köne pasportly migrantlara geçirimlik etjekdiginiň we migrasiýanyň başlygynyň gidýän hem gelýän migrantlara düzük çemenleşilmegini talap edenliginiň aýdylýan döwründe Türkiýeden mobil baglap barýanlaryň ýaşaýan ýerlerine howpsuzlyk gulunyň işgärleri tarapyndan bir soragy we käme halam kanuny jogapkärçiligi çekilýäni habar berilýär. Adanyň efirde agdalmazlygyny sorap, ýyzyna dolanandan soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Lewap welaýatynyň Garawekul etrawynyň ýaşaýjysy bolan owalky migrantyň aýtmagyna görä, oň bilen bilegiden Garawekul etrawyna ýaşaýan bir tanşy komitet tarapyndan owal soragy, ýyzanyndan hiç gili düşündürüş berilmezden kanuny jogapkärçilige çekilipdir. Biz halkara metbuatda köne pasportly migrantlara geçirimlik ediljegi barada berilen maglumatlardan soň Türkmenistana täze pasport almagy gaýtdyk. Gelen adamyza ýaşaýan ýerimizdäki howpsuzlyk gulunyň işgärleri derrew bize çagyryp soragy çekdi. Olar şunça wagtlap nirde näme iş etdiňiz? Nähili adamlar we guramalar bilen gatnaşyňyz boldy? Haýsy saýtlarda çykyş edip tesbir galary ýadyňyz diýen sogallar bilen basışa başlaýarlar we hamala günäkäre çemeleşýän ýaly çemeleşýärler. Olara garşy öz hak hukugyny talap etjek bolýanlara bolsa, döwlet işgärleriniň işlerine päsgelçilik töretmek we döwlet işgärlerine äsgermezçilikli söz aýtmak ýaly esaslardan düşündürüş taýýarlap derrew kanuny jogapkärçilige çekýärler. Belki
ýokordaki resmiýetiň arasynda migrantlara degmezlik barada gurrun edilýän bolmagy ahmal. Ýöne welayatlaryň etraplaryna ýurda dolanan migrantlara ynha şeýle gata azar berilmäge dowam edilýär diýip lewaply migrant duş gelýän kynçylyklary Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Howpsuzlyk sebäpli adyny bermän Azatlyk radiosy bilen aragatnaşyga geçen Garawekewulluk käbir raýatlar we olaryň İstanbulda işläp beren tanışlaram ýokarda aýdylýan ýagdaýyň dogurdygyny tasdikleýärler. Beýleki tarapdan Türkiýeden Türkmenistana dolanandan soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan ahally, marly, daşowully, lewaply käbir migrantlaram yerli organ we howpsuzlyk işgärleriniň özlerini ençe ýyllap daşary ýurtda nämedenniň barada hasabat bermegini talap edip soraga çekip başga migrantlar hakda hem maglumat aýtdyrmak üçin dürli basyşlara sedewar edenligini öňe ýatlap geçmeli bolsa Türkmenistanyň migrasiýa hakyndaky kanunyny bozup ýurda girip çykmak üçin zerur bolan biometrik pasporty wagtynda almazdan köne pasportlar bilen uzak wagtdan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlaryna Türkmenistanyň döwlet derejesinde geçirimlik ediljekdigi, olar ýurda dolanan halatynda hiç hili jogapkärçilige çekilmejekdikleri habar berilipdi. Bu barada agdalýan mesele dogurusynda ýurdun welayatlaryna ilat arasynda howpsuzlyk işgärleriniň geçiren ýygnaklarynyň habarly Azatlyň biri-birinden garaşsyz iki çeşmesi 6-njy iýunyna habar beripdi. Bellap geçsek Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň ýurtdaky öz çeşmelerine salgylanyp çap eden maglumatyna görä Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň baş Mergen Gurdow edaranyň ýol başçylary bilen geçiren ýygnagyna olardan Türkmenistandan daşary ýurda barýan we ýyzyna dolanýan raýatlara düzü çemeleşilmegini talap edipdir. Sözü jemlesek Azatlyk radiosynyň ýurda dolanan migrantlara degilmejekde baradaky maglumatlara bil baglap barandan soň dürli basyşlara sedewar edilýändigini aýdýanlardan we hatda käbir migrantlaryň kanuny jogapkärçiligi hem çekilýändiginden uğralyp degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir maglumat almak üçin edýän synanşyklary häzirlikçe bir netije bermeýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy efirde siz bilen men Sultan Açylova gepleşiklerime dowam etdirýäris. Aşgabat şäheriniň Parahat 7 kiçi trapçynyň çäginde gurulýan meçidiň guruluşynyň ahirki tapgyrlarda alınıp barlýan döwgede ýyllar. Emma bu guruluşyň tamamlanmagy üçin gerek bolan terişdeleriň hususy firmalaryň üstüne ýüklenýändige barada hem maglumatlar aýdylýar. Aşgabatly ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä soňky 10 ýylyň dowamında Aşgabat şäherinde müňlerçe ýaşaýjylaryň ýumurlanmagy bilen birlikde onan gowrak meçitler hem ýumurlypdyr. Şäherde häzir Hitrovka raýonundaky Hoca Ahmet Ýasaw köçediniň ugrundaky Azady meçidi, Atamrat Niýazow köçediniň gündogry bölegindäki Osman meçidi, Köşi meçidi hem-de Şewçenka köçedindäki meçitlerden başga meçit galmandyr. Bar bolan meçitler ol ýere barýan adamlaryň meçide girip namaz okumaklar üçin darlyk edýär. Esasan hem bayram namazlarynda meçitlere barýan adamlaryň sany juda agdyk bolandan soňra meçidiň daş töwerekleri hem köçäniň ugurlary hem adamlardan denan maşgalalardan dolar diýip Aşgabatly beýi daýda aýdýar. Ozal kıymırlan meçitleriň öwedine Parahat 7-de bir meçit gurulmaga başlandy. Ýöne onuň guruluşyna döwlet tarapyndan gerekçe terişde göý berilmeýäni meňdýär. Onuň guruluşygy indi bir näçe wagtda çekip gelýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Anhaşyl odaga çeken guruluşygy hem döwletiň ýa bolmasa beýleki meçitlere gelen haýyr tagawatlaryň hasabyna däldi. Ilatyň hasabyna, has dogrusy hususy firma eýeleriniň hasabyna geçirilmegi planlaşdyran häkimetleriň hususy guruluşyk firmalarynyň mejburi terişdeleri almagyň uğruna çykandyklary hem aýdylýar. Hususy firmalaryň biriniň ýol başçysynyň aýtmagyna görä, her bir hususy firma onuň aýlawyna görä salgy salynıp, häkimlikler tarapyndan bellenen möçberdäki ferişdäniň Arsgalbanykda meçidiň hasabyna geçirilmegi talap edilýär. Görnüşine görä firmalaryň hasabyna meçidiň guruluşyny tamamlamak gözüňde tutulana meňdýär diýip hususy bir firmanyň ýol başçysy aýdýar.
Her kim hayır takabat deyip öz isleği bilen hem meçidin guruluşy bolsun, maýyplar öýü bolsun, yetimler öýü bolsun, öz gurbanyň etdiginden kömek edip gelinýär. Emma soňky talaplar mejbur talaplar bolup, firmalardan her işte talap edilmegi bu bir kada kanuna sygmaýan zat deyip ol dowam edýär. Ýurtda dören ykdysady kriz sebäpli hususy firmalar halit çökdiler. Olaryň köpüsi öz işlerini togtatmaga mejbur boldylar. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Adatlyk radiosu. Habarlar günneligimizi halkary temasy bilen dowam etdirýär. Abbasanyň prezidenti Donald Trump'ın 12-nji ýylda Brüsselde geçen NATO sammitini eden tanqyt çykyşyndan soň Trump we NATO'nyň beýleki ýurtlarynyň liderleri özleriniň gorunç üçin çykarýan harajatlaryny köpeltmek barada alalaşyga geldiler. NATO'nyň ýaranlarynyň 12-nji ýylda geçirilen planlaşdyrylmadyk adatdan naşar duşçugyny Trump NATO ýurtlarynyň bir näçe ýaranynyň öz jemi içer könümleriniň 2%-ni haýdan-haý gorunça harçlamaga razy bolanlyklaryny aýtdy. NATO ýaranlary 2014-nji ýylda jemi içer könümiň 2%-ni gorunça harçlamak talabyny 2024-nji ýylyň aýagyna ýerine ýetirmek wada beripdiler. Trump degişlilikde ören az ýyllaryň çägine NATO'nyň ýaranlarynyň gorunça goşmasy $33 milyard harçlajakdyklaryny aýtdy. Adatdan naşar duşçuk netijesinde Trump'ın NATO'nyň has jewitleşenligini, ören güýçlüdigini we problemasynyň ýokdugyny aýtdy. German kansleri Angela Merkel ýapyk kapylaryň arkasynda geçirilen duşçukdan soň oňa gatnaşan ýaranlaryň ähletiniň NATO babatyny açyk ýararlyk görkezdenligini aýtdy. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron NATO agdalarynyň üýtgeýän howpsuzlyk şertlerini nazara alyp, haskan hyzmatdaşlyga razy bolanlyklaryny belledi. Adatdan naşar duşçuk Trump'ın NATO ýaranlaryny gorunça harçlayan harajatlary babatda gaýtadan tanqytlamak we Ýewropanyň sowda praktikasy zararly Abbasanyň uly ýetki çekýäni baradaky çykyş sebäpli geçirildi. Bu tanqytdan soň aýdylmagyna görä Germaniýanyň we Ispaniýanyň liderleri NATO ýolbaşçylaryndan diňe agdalaryny gepleşip geçirip bilmek üçin NATO'nyň agdasyýal ýurtlaryň, Ukrainanyň we Gürjistanyň liderleriniň zararlan çykarylmagyny soradylar. Trump men adamlara olar öz gorunç harajatlaryny haýal etmän köpeltmeseler özümiň hoşgalt bolmajakdygymy aýtdym diýdi. Şu aralykda Litvanyň prezidenti Dalia Grybauskaitė Trump'ın beýleki ýaran döwletler haýal etmän gorunç harajatlaryny artdyrmasalar Abbasanyň NATO'dan çykjakdygyny aýdyp haýbat atanyny baradaky habarlar eret etdi. Emma muňa garamadan ol Trump'ın NATO'nyň gorunç harajatlary babatdaky talabynyň has şalt ýerine ýetirilmegini berk talap edenligini welin tasdiklady. Trump adatdan naşar duşçukdan soň özüniň Birleşen Ştatlary NATO ýaranlygyndan belki-de Abbasa kanunçylygynyň gollugyny almadan hem çykaryp biljekdigini, emma indi beýle çäranyň zerur däldigini, sebäbi NATO ýaranlarynyň gorunç harajatlaryny mundan görülmedik derejede köpeltmek üçin tijenenliklaryny aýtdy. Trump 12-nji ýylda ýerden sammit sessiýasy makalyna Twitter'de beýanat çap edip, NATO'nyň ýurtlarynyň jemi içer könümiň 2%-ni 2025-nji ýylda däldi, häziriň özünde tölemeligini aýtdy. Ol Birleşen Ştatlar Ýewropa subsidiýa bermek üçin $10 milyard aşy köp töleýär we sowdada uly ýetki çekýär diýip ýazdy. Trump odal NATO döwletlerini 2014-nji ýylda boyun alan borçlaryny 2024-nji ýylyň aýagyna çenli öz jemi içer könümleriniň 2%-ni gorunça harçlamaga çagyrypdy. Ol 17-nji ýylda harby harajatlary jemi içer könümiň 4%-ni çykarmaga, ikisi köpeltmäge çagyryp Ýewropalyk kärdeşlerini anketdi. NATO'nyň maglumatlaryna görä bu häzir Birleşen Ştatlaryň töleýäninden hem köprek bolýar. Trump NATO liderlerinin 12-nji ýylda geçiren adatdan naşar duşçugundan soň özüniň Putin'in Ýewropa ýa-da Birleşen Ştatlary howp bolmagyny islemeýänligini, şu sebäpden özlerine NATO'nyň bardygyny aýtdy. Gepler Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň şu günki sanyny geçirip oturýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Bağlar gül açtı,
Bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek kaz geldi, karaşan sana, akça keptirim, gelsin salama, geçti köptirim, akça keptirim, yayına erkana